Ödene toyumda da, öýlenen toyumda da Bally Halypany çağırdyk. Şonda da bir öwüt nesihat berdi. Ýazgylarda badyr. Şol durmuş adamyň ömrü gysgadyk zat. Şo gysgadyk ömrüň içinde de ýatdan çykmajak pursatlar bolýar. Olam ya adamyň durmuş toyu, şo tuhan şagirdimiň öz ýüreginiň açyk bolşy ýaly ömrü ýolum açyk bolsun diýip bir şeýle bir gymmatly sözler aýtdy da men salgyma. Şo zatlarym biziň durmuşymyzy ullahan pähim bolup durdy, o durmuşymyza bir pent bolup durdy. O halypalardan on ýaly öwül sözi eşitmek uly zat. Bally halypanyň özi bir ýetip bolmajak halypa dal, sadanlygyny diýjekmi, aýdymyň şirinligi diýjek. Ullahan hormaty, seýlegi münasibady. Nur berdaga men şeýlehim uğur berek taýdamly. Ýene bir ullahan işin başyny çatyp ullahan iştirýärler elbetde. Bir öňkü toýumyzda Ýakup janyň bagyt toýunda ine şu ýerde aýdymzan edip toýumuzy gutlap toýumuzy okulypdy. İkayakly kundy diýişýäri Hudaý ölýärse ana ýene bir ajaýyp toýlaryň biri Suhan janyň durmuş toýuna bagyt toýuna gelmek meýser etdi. Şuwat Ýakup ýylgyryal öýe toýýardan çykypdy. Toy diýilenden muňa hiç diňe bolmajaklar, muňa hiç diňe bolmaz, diňejekler hem ýok. Tew adamyň ömründe, adamyň ömrüniň öýde gysgaçyklar, şo gysgaçyk ömürde de ýatda galýanlar, olam adamyň durmuş toy. Bu huzurga bagtly huzurlaryň bildiýetmeli sebebi Suhan janyň bagyt toy üçin gatket tagarla etdiler, alad etdiler. Birin toýgylara kuantymyzy düşürmek üçin gatket alad etdiler. Burada olarak taýdamyň toýuň mübarek bolsun. Allaha senin olacağımda Allah'ın nazarı düşen olacağım diyetimmeli sebebi şeyle azaýyp awlary ötürüp geçtiripsiniz. Ýakup jan we Suhan jan we ýegat beýenýändim. Bular käwat ýa-da başmaýa oranna men öýe çağalan bagay girýände Ýakup gelýär, Suhan gelýär diýende tüwleme dowrda bilen kibirim beňdeşlik tarapymyz çağalanmyzy diýip atdypdyr. Benim uljoğulum adı Ýakup, çoğulum adı Suhan. Şoň üçin Nurda goý kafede ilmidaman toýlar borup, şo toýlarda gogutmaýan adamlarga gelip şahatlanyny bile paýlaşmak bidama biýetdir etdim. Suhan jarap bagtly boldy. Goý ýüregine görä ömrü ýol açyk boldy. Türkmen halk haýdymlaryny strada görnüşini işläp geçirip bugün güýje ýatmaýan ýaly televizyonda, radyoda göýberdi. Şeýle mana özüne bir meşgullyk kazandy. Tüwelemeň uğrunu soňamyny ýaşlar alyp götürdiler. Häzir seretsen bir topar tüweleme şagirdleri bar, Suhan Uraz Berdiýew we Türkmenistan Halk Artisti Berdigelliýew we awa Beýmurad Garaýew we Bayat diýip bar. Şagirdlerinden ýene diýanky Döwlet Gurbanow we owadyşymyz. Ondan bir ahal tarapda Hanýaly Attaýew, Balkalnyň Melawaý diýip bir başoğlan başlar, uğrunu alıp götürdüler. Yankı ýaly halk haýdymlary estrada görnüşini geçirilerinde yankıyın şiiresini zaten yitirmeyen aýtmak ana şu ustaatlygy talep edýär. Şonam tüweleme oğlanlar baly neresede şonu öwran gaýtalap geçirýärdi. Şoň şagirdlerim tüweleme şonu üstürüp video atıyorlar. Katı bu niyaz begen ya. Haydan bolunu tücüvar, dalıyı sarıyı to
Yerimden oyay dumandan ayrılmaz. Yerimden duman ayrılmaz. Üstü bilen dağda dağlar ölmeli itmen olgar rıymat buluyun yaşa dağlar yar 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 yar. Har egrem egrem yollarım var, her çemenli düllerim var. Tek da iyileri var, gel atarman kılıçlı dağlar. Aha dağlar geley dağlar. Olaydın işlendik yerinde soruları öykünyen aydınçılar var. Yani elbette bir halifalardan gelen sonun sumodunu qovurup sonun öykünmek, sonun edimlik rahmetini gönlünü hasıllip düşünýär. Türkmenistan halk artisti Suhan Oraderdi devam ediyor. Ballı Hacı'nın yolunu. Bizim öz şairdimin Ballı Hacı'nın şairdi Süleyman Karabaş'ın sağını kompozitör. Hem ahal yolunu hem mari yolunu Ballı Hacı'nın salan tiltimlerini gören izlerlikle yerine getiriyor. Zatları aydiyan buysunu aydiyan. Hemen yeni de bir yaatlamalar Ballı Hacı bilen evin yaş olup bir işlem. Ballı Hacı bilen el müdama toy tomaşada halka hizmet eden. Ballı Hacı'nın yazılarını, video şekillerini halkımıza getiren Anı Muhammed Karadağ'ı yaatlarını. Sebebi Anı Muhammed Karadağ'ı Ballı Hacı bilen el müdama himayet verir. El müdama Ballı Hacı bilen doğu demek olan olur. Hey
Konsertlerde da televizyon yayınlarda bir köpülönüz duşyadık soğatlar konsert verilýärdi. Yani bir gogo konsertler şu döwürlerde bir hil özüne çekiciligi bardy da. Ömürüm bir meňle gurlaşana jigindik gurlaşýarda. Şeýle feýlýärdi, uly ýaly, kiçi ýaly bir hiç ulu öňünde däl, pek-pellik de ýa-ni şo häpetler men şeýle diýsem gogo ýa-ni. Onu aýdym-aýdanyna da özüni alyp barşy, bir öz bolşy hereketleri var, öz bolşy hisi var. Hemme zady bir hil aýratyn adamda, hemme birine ýa başly bir plana meňdejek bolýar diýmek ýa bolmaýar da. Ol adam edil öz ýol bolşýar, öz bolşulmakda şol adam men bir hayran alýan, şolar ýaly adamlar dünýä ýüzünde ýaşak geçenine men hayran alýan şol ýaly adamlar. Diýäbi darag näçe beýik bolsa şonça da başlasak diýär-de. Balhacı Halipamız bilen toyda bolmak niýetde etdi şonu. Şoň aýdym aýdyşyna bizden her bir çörek ýeşem öýden alyp barşy oturup durşy hemmerade mektep oňalan adamlar. Bira hiç kime at takmaýardy. Meni gaýnatagym pöpimizde bar da, ay plan hylaýdy, ýa plan hylaý, durşy plan hylaý. Oňa telewizor görüp oturamasa, konsert gidip otyr. Islernik bagşy çykdan şoň şydady kim? Ya da şoň sesi bolanak, şoň ýalat hiç wagt diýmeýärdi şo. Şeýle ägirde adam, ägir sözüniň içine de gatykän zat berýärdi. Onuň bir sözi, aýdymda edýän tilsimleri, çalanlar, alýan zatlary häzir içinden biz üçin sır bolup durdy. İlkiler akordeon çalıp, diňe akordeonny, Mariolu diýilende sarykly zatlarym giýle ýöne Mario edil öz aýdyn ýoly bar. Öz amannalar atan çalýan sagary, aýdynlary şol ýalaky Mario öz ýoluny aýdyp akordeonny aýdardy. Soňon aswada tarap gitdi de o taýda ýa Tahjat Barhum Uradella Alyatov'un aydınlarını aydıp şonu kemilleştirip ilkinci akordeon, dep, gitarı şonu koşup ilkinci halk aydınlarını halka hüdürleyen adamların biri de. Ona yöne hüdürlemekte usatlık bile hüdürlemek. Ve ona Halipamız Balhacı ağalarıyla oturuştum haza edip Toymamit barıdı aytem öz oğulcuğum, ulu öyle salye, öyle aydiye Ballığa han yolunu öyle atakesi oğlu halal işlerini öyle aittik aydiyardım. İnnem oğlunu geçti. Her burada öz fiile olur, öz ağırayı bilen vaktini orunu vermeklik ulukar mertebedir. Ballıhacı klasikada ol bir wagt klasik şahirlerimiz bolan bizden Mahtumul Yüzelili, Mevlana Nefesiyle klasik şahirlerimiz ýaly Ballıhacan biz üçin klasik bagşy bolup kaldy. Klasika diýmek gaýtalanmajak diýmek. Ballyhacı diýilende birinji oçur gözüňde gelýän zat, ilkinji nowatda gözüňe gelýän zat özüň çap özüň aýtmak. Ballyhacı diýilýän adamym bir sümgat dağının çöl depet halatlayan. Aydımlarla şeylerinde tilapçan benim ara. Böyle dutarçı olundan edip halk aydımlar, o temalara düşünüp Balık hakan sev aydımlara imkaniyonu. Mene bir häsiýet var. Gatçıda gönüme girip, cıda mana ütüşük tädir koyan aydym men aýtmasam bolýar. Öyle. Menem belli derejede dinleýici bolup galasym gelýär da. Ondan şol aydym köpürek aýtsam, bir arda kände şol aydym men ýüregimde neme hitdi, täsir etdi. Balyk Hacıýewiň repertuarynyň gataş halk aydym bolsun, söýüp aydym bolsun. Sebäbi çağalygymdan dinläp, birinji gulagymdan dinläp jadylanan bagşym da. Şu info zapisine çenni häzir
Ecemlere varsa koyan arkayımda ördüm. Hem kaset adam vardır. O da oruna kaset edin yani. Şoň içinden belli zapislerin has goýarýar. Eýär bir üýtdüş işlenip üýtdüş ýerine ýetirilen zapisler var Bally Kaka. İçinden mega faydasyn gelýän aýdymdan baden tägem şu Bally Kakanyň repertuaryna deýilmän ýollar ýaýdan. Men häzir Bally Kakanyň men ýüregimdäki goýan täsirini şondan az bilemok. Ya başka klaskada padavat etmeli dinleyeceğim. Edir o da daha gün pas verip bolanok. Kopyalamak mümkün değil. Yani ne içinden yankı edicinin ya bir kişirek köy aydınlarına deyip gördükten sürgülüm zeynep gördürüm. Bally Kaka mektep yıllarını burada o gitarada kâhane ederdik. O toylarını attım. Belli aydınlarını aydiyadım yani. Bilemok Bally Kakanyň repertuaryna barmanam yani korku var. Yalnız ödüm. Aysan aydılar ama tertipleştirip bol şey alacak, adavat etsen halk köpçülüğü dinlese dinler derdi. Bilemok da yaydan yanlış Bally Kakanyň yalnız ödüm.
İkili tergeli bir sınav cıvane Şavenin dilbinin feleti İkili tergeli bir sınav cıvane İkili tergeli İkili tergeli bir tüyayın olcuvane Şavenledi bir teleti Vallahi Hacif dilinde bir ödü yaşlığına karamadan Türkmen halkının bir aydım saatini şeyle o çeperleştirip bizim yaşlamının içinde, yaşlı nefeminin içinde şeyle o hürmeta fiilaga münasip oldu. Asırlar boyu aydan aydımları bugün kuyunda yan halifalardan geçip ödenen o vasfın aydan aydımlarını Balla Hacif'in, Naliş'in senin, Tünü Derya, Feryadan men diyen aydımlarını Balla Hacif öz ustatla bilen şol anırdan gelen halifaların yoğurunu yoyman, onu kılavuz instrumenti geçirip bugün kuyunda şoğa övüşün verip şol aydımlar bizim ağımızda, yüreğimizde kaldı. Men Balla Hacif bilen Mar topraklarında, Muhodovamızda da toyda bir kere çörek, tuğ çörek yemek netiveğinde çekti. Onun ödünün bir şeyle giyin göğrümlü sebebi biz Balla Hacı dilinde onun anırtında Hacağan'ı görüyor sebebi Hacağan adam kerçiliği onun bir ödün edepli alıp barışının ehlisi Balla Hacif'te cemlentir sebebi sonunda ustadı olmak, aydım aytmak değilen var. Şu kılavuz instrumentlere erk etmek değilen var. Bu zatlan ikisi cemleninde de adam kerçilik değilen bir zat var. Şu zatlan hemmeti Hacağan'dan Balla geçeptir. Sağ dinlendi de sağ salonda da hayt bir sağ olaydın sonra bu da çünkü kin olurdun oldun başka zattan on şu kinun önüne kâl edip kinun önüne kâl yerine yetirip bilet de şonu yani böyle gitti lekin vadi o Şolunu bizim bağış olmak kuvvetimiz var da olan nehil bağış olmalı hem ağalamam doğunar naşlarım hakan ecemdam şu Balla Hacif'in aydımlarını goğururlar, şoňa meňde bilsen ana bağış bolarsyň diýen soňlar özümden goğururmuşum. Bir gün hekim bilen, agam hekim bilen Balla Hacif'in öýüne gitdik. Ona bardyk, salamlaşdyk. Balla Halifa mehirli kabul etdi. Şu gün ýadymda, indi hekim agam diýjek bolýar. Enim fuhana öwrede aýtan, ýanyňa alsaň ýa bir gatnaýam ýanyňa bir aydım aydysyny çalyşyň ýanyndan görse öwrenesi gelýär diýip şeýle paýş bilen bardyk. Aha. Şonda salamlaşdyk, tanışdyk, adym sorady, şeýle gürleşip durduk. Men şo wagtlar 10-njy klasa götürüp intihap okuwa girmänim meni. Sakarşa etrawynyň Ähmet Gaýhan birleşiginde çeper höwürçe bolup işleýärdim. Şo taýda da näme
o medeniyet öýünde ýamaka taýyr bar eken. Şonu çalyp öwrenip başlady. Ballyk Hajiýewiň aýdymlaryny goýýan, üstünden çalýan, aýtýan öwrenip başladym-da birazjyk meňde urady aýdyma. Ondan şo zatlary agam diňlenden soň şu tenwir Ballyk Halypaň ýani ekideýnip şonu etden eltdi. Ondan gaty begenýän şu meň aýdymdan aýtjak bolýanda begenýän ýöne men haçan öwredeýin diýdi. Men wagtym ýok diýdi. Beden bir hirgen gördüm bä şu 1 saat 2 saat wagtym bolmaýam ka diýip içimden ýaş bolan da men onu. Görüp otursak hakykatdan şeýle eken şol. Yani Ballyk Halypa köpüň adam bolan soň ýa ýazgylar ýa taýinlik döwri ýa-da halk ony gowaran soň günne naşy toýlarda iýdegli wagt bolan soň boş wagt ýok eken dogry. Onu Halypa men näme deýip dogry berdim. Şu ýazgylar köpürek diňläber diýdim maňa. Birinji bere maslahat. Şol köpürek diňle, köp diňle şol öwrendim diňden soň diňläber, her diňläňde bir zat alarsyň. Menem diňleseň diňle bolan ýöne diýdi. Meňem Halypalam bar. Şonda sanak geçende şu meni garaşy diňle köpürek diýdi. Sahahan diňle diýdi. Oradelliýas diňle diýdi. Şondan soň şu Halypaň diýýäli diňle öwrendim da men. Şo Ballyk Halypa bir aýdym aýdyp çykarsa, ýdymdan gaýtalap köpçülükde şonu öýkünip aýtýardy. Ballyk Hacı diýilende oňa bir her kimiň bir ýaňy başlan aýdyma olaň baha bermäge hakam ýok. Baha da berilmeýärler. Ýöne ýekeje diýiljek adymyz şoň bir de goýup giden sonmady ba. Biz ömrümiz ötýänçe şonu diňläp şondan uniwersitet ýaly tapagaly bilýärdi. Şeýle gaýtalanmajak adam bolup geçdi. Wallazam ilk mezgiyler döredemde o atlar ruh kadar pefip ol. Bağlarlarda koyular da bunun bir teknika var mı? Şo da nemen aydardı bari. Gıyılar aydardı. Oldaki doğal pefip kemaları. Ona şeydi. Olurum ben dinledim. Oğlu ne var? Ömrü ayısı olurum. Yürü şolurum. Hocam şu döwürnüň bir ulu halifeleri olup dünýäden aýdan adamlar da. Şulardan ağdalarını görýärmi? Şol barly şeýle aýdýardy, Recep şeýle aýdýardy. Diýip öýkünüp şol dowam etdirýärler ýaşlar. Ana sunwatda çok goýup gidilýän ýoluň netijesi şo zatlar berdi. Sunwat adam. Ballyk ýene dur ustat ýeri
özünün bara islen aydımlı sonu öyle kemillep özünün täze aydınlaryň bir näçe ýaşlar üçin halk aydınlaryň täze hinlerde geçip aydyp magtymly pragyn aydınlaryny kemleşip aydyp gaty ustad bilen ýetirdi. Bir gedek Moskvada okat ýörkem. Metroda barýan bir ýerden ballajyň keti gelýär. Menim şol sese tarap, şol aydymlar şol sese tarap meni çek alyp gidip barýar-da. Nirde gelýänem bilim. Şol sese tarap bardym, iki tane türkmen oglan, ellerinde de Vesnaman bolgan bar eken. Ballajyň aydymny aýdyp şol metroda bir ýerge gidip barýar. Menem bolsam Oğlum ya qatiyanı da varmadım, tanışlığa vermedim de. Taşrakta oturup, sonra nirayette şolun eydine düştüm gördüm de. Şolun eydine düşükten sonra Ballahacı'nın aydımlarını dinleyip ben mail bolup, gatı bir bana tehir etti de. Gatı yürekten, anırdan, çınnan çıkan aydımlar, anırdan, atavabıdan gelen, deyip turun gören aydımları, o tehde övüşkün bilen, Ullukan yüreğini çıkarıp benim aydımın üstünü koyup şonu aydı bilen oldu da. Sol aydımlar gatı Kanada min terbiyeledi. Şu atam devam edip geliyor Ballahacı'nın yolu, Ballahacı'nın aydımları, Ballahacı'nın aydıma çemelenişi, Ballahacı'nın sağanlığı, bağışlığı gatı belent derecede oluyor da. Gecesinin hakkıbarını Cebrail terişti bilen yürünne hop bekiz kapıdına gelip duranına vak bittiminla deyip işin aşk değil Aranızda bolanlarken, dahi şu 97-2000 yıllar aralıkta şu iyi işlediğen şunun sağlığına bir de kaptanına yöredik stüdyolarda, nebelemde de vardır. Onun umuman açık koyanlardım. Kinopka yankı ritim blok diyenler vardı. Yani bu son dönem kork tip bir firmalar geldi. O firmalar geldi. Mesela diyen şunu çalmak ne zivesinde yok yani. Şimdi bu yönü bir kork çalıp olan o üdümbül yazısında üdümbülün zaten sorusunu şu kork dişetti. Aşkavat'ta cumadik programlarda şu stüdyosunda navuşlukta attı. Ne bir toyda var, oturduk onun yanımda da yine Halip Hanım'dan biri devlet marutluğa veren mesela Atahan Artit oğlum vardı. Uzak geceliğin yani oturduktan mı öyle? Ondan yakı devlet hazır salt verdi. O yenliğin tadı salvatırdı devlet. Şunu kellerini alırman dinletti onlar. Ondan bir neyse ondan sonra seyrettik onu iyiyem sol. Şulaydım o yenliğin aydım estrada geçirip bir ütüş, yuşun bilen çıkarıp bir aydınlık parkı ötürletti. Onun şotaydı bu halkın ullu kansa olsun. İyi oldu. Thank you.
Ballyk Hacı'nın aydımçılığına da sözüm yok hiç. Onu bütün Türkmen halkı baha verdi. Yönü men Ballyk Hacı değilenine ilkici bilen men Ballyk Hacı'nı beyik fadırına deyip gözümü getirgen. Şonun için hiç ol fadırnalığım goğuy, aydımçılığım goğuy. Şoň bilen birlikde onun şol klavus instrumenti erkedip fal çalmaklığı onun aýratyn sebebi başy boljak bolsaň on owadan hem dürt ýokary aýtjak bolsaň hökmen fadan başyň çykmaly. Ballyk Hacıew öz çalýan aýdymlaryny erkedip daşýan bilen nagşlap şo klavus instrumentde ören owadan edip fa çalýardy. Onun çalýan falaryny bugün günde aydymyn dinlemäniň fadyny dinläp bir gece lezzet alan oglarlar bar. Onun elinin yetiliginin, onun oğudolluğundan yeka bir Türkmen aydym sağlardı. Hindi sağlaram, bir Azerbaycan dogollumynyň sağlaram, Ors sağlaram, Hayfa sağlaňaly diýsen, ballyar çalbilýän oglarlarymyz bir ar. Şular ýaly ustad, şeýle aydyma sadakat ustadlygy, onun aydymy şerini edýän zady, onun elinin gaty pek ýaly yetiligi diýip. Şol zatları özünde jemläp Ballyk Hacıew bugün günde Türkmen aydym sağlarynyň täzeden öwüşün berip ony näge nagşlap ony dağın tepesine derejeye getirdi. Şol atlam ödüm, şol ustadyň şol aydym sağlaryny dağ derejeye getirmekligi bugün günde inha Ballyk Hacıewiň ýoly diýdir ýa. Sebebi onun şu adam kärçiligi, elinin ustadlygy, diliniň süýjüligi şulatlar ekdi şol aydym sağlaryň içinden eriş argaç bolup geçmekligi bugün günde bizim gör Ballyk Hacıewiň bir näçe şagirdleri Türkmen halkynyň içinde şol aydymlar aýdy uğrandan dinleýijilerimiz oho Ballyk Hacıewiň ýolyny aýtjak bolýar diýär. Diýmek bilen şol ýoly adamlaryň aňynda ýüreginde goýup bilen bolsa Ballyk Hacıew onda bir ähli hormata filaga münasip ogul. 2000-nji ýylda 40-njy albomy taýinlap ýör. Bir eşitdim de ondan burun yanına vardım sonra yani ağam dedim şu albüm täze yargı taýinlap ýörkedim on şoň daşny suratyny çıkaryp şeýle beýradarlar dedim on onu etip bolýan berler dedim. Aýa o ders olanlar ba dedim. Onu suratyny ver dedim onu. Şu bir giden suratlaryny ýa-ki berdi görkezi benim aýtdym. Ballyk Hacı diýilende diýdim, öňü saat gurarly gözüňe gelýär. Şu suratyny alaýarlyp, onuň şol ana ştaýdak suratdy. Şundan soň aldyk. Ýa gorsoňy daşna näme atýar kapdy. Benim 40-njy albomum 40 ýaşda 40 albom diýerlidim ol. Bahir ýylgyrtdy. Ay o diýdi bir ýaşyň aýtýany ýaly ol ýaly diýdi. Aýna näme o masada şonu altına hırda täze albom diýip atdy. O şeýde şo 40-njy albomyň daşyny şuňa suratladyk. Halka ötürledi. Şonu ene surat ulartyp eltdim de awtory halym. Aýr şoňa da köp boldy da onu awtory Ferdin Haştaýdy. Aydymsaz ömrüm ötünçe hemran bolsun. Ballydan enim atazany sowat. Goly 2000-nji ýylyň 15-nji iýulda. Ine şu awtorofly surat men üçin Allahdan şu bahadana ýetip bolmajak. Alan sowat. Elbetde Ballyk Hacı öz ömrü ötünçe aydymsaz muştoklaryny on aydymlar sağlary hemra boldy. Şu günlerde de şeýle lezzetler hemra bolup ber. İnşallah gelecekde de bolar.
Avramlıydı, aynı